Ýene bir hadysynda aýdýar Pygamber aleýhissalatu wessalam, Medine, Medine şäheriniň ýaşaýjysyna kim zyýan berse diýipdir, göýä suw açan duzuň ereýşi ýaly, şol zyýan beren adamyň özi zyýan çeker diýipdir. Ýagny Medine topragy Pygamber aleýhissalatu wesselama gujak açyp, Medine halky Pygamber aleýhissalama gujak açyp, hatda Pygamber aleýhissalam Mekgeden ezýetden gaçyp gelende, Meniň öýüme gel-le, meniň öýüme gel diýýärler. Şol wagtynda Abu Abu Eýýub el-Ensary hazratlarynyň öýüne barýar Pygamber aleýhissalam. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň rahatlyga gowşan ýeri. Şonuň üçin Medine halkyna diýipdir, Medine halkynyň bir ýaşaýjysyna bir zyýan beren adam diýipdir. Edil zyýan berende öz zyýanyna özi ugrar gider diýipdir. Misli bir duzuň suwuň içinde eräp gidişi ýaly, o zyýanyň içinde özi erär gider diýipdir-de. Ýene bir hadysda Pygamber aleýhissalam aýdýar, Haýsy bir adam Medinede ölse, men şony şefaat ederin, ýagny Allah Tagaladan bir imany bar bolsa, Hudaýa sežde eden bolsa, diläp alaryn Allah Tagaladan diýipdir. Men Medinede ölen adamlara şefaatçydyryn diýipdir Pygamber aleýhissalatu wessalam. Ýene bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Göýä ýylanyň öwrülip öňki çykan hinine gelşi ýaly, iman ahyrda öwrülip Medinä geler diýipdir. Ýagny iman başda Medineden çykyp gitdimi, Medinede Pygamber aleýhissalam açykçasyna Bütin dünýäň ýüzüne yslamy ýaýyp ugraýar. Ahyrynda-da Medinä geljekdir diýdi. Üýşüp ýene-de şo taýda täzelenmeli-le, batyllar aýrylanyp. Onuň üçin Hezreti Omar razyýallahu anh ne doga edende Medinäniň özelligini, Medinäniň aýratynlygyny bilensoň, Omar razyýallahu anh şo taýda ölmekligi arzuw edip hemişe şeýle doga eder eken. Ol ikilenji halyfa Pygamber aleýhissalatu wessalamyň gaýynatasy şeýle doga edipdir, Eý, Allahym, Sen maňa şehit bolmagy nesip et we meniň ölümimi, ajalymy Medine şäherine ýetir diýip doga eder eken. Ýagny şo Medinede şehit bolmaklygy, şo taýda ölüp, şo taýda jaýlanmaklygy Hazraty Omerül Faruk razyýallahu anh hak bilen batyly fark etdiren, tapawutlandyrylan sahaba doga eder eken. We doga edişi ýaly-da Medine-i Münewwerede namaz okap otyrka bir jasusyň biri, içalyň biri namaza duran wagty sahabalaram, Hazraty Omaram hiç hili hereket etmediler diýip namaza duran wagty arkasyndan pyçaklap, awuly pyçak bilen pyçaklap Hazraty Omerül Faruk razyýallahu anhy şehit edýär. Şo Medine-i Munawwaranyň uludygyny, güýç bir aýratyn fazylatynyň barlygyny bilensoň şo dogany edýär şo.